Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmekdaşýar. Şugun hormatly prezident we Gurbanyguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynň şanly 25 ýyllyk bayramçylygyna hormatyny Ahar welaýatynyň Akbuğday trawynyň şäherinde gurulyp ulanymagy berilen Häzirki zaman Bagawat şypahanatynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Şypahana toplum bilen bir hatarda oňa barýan Döwrewap ýoluny gurulyp ulanylmagy berilmegi hemem oň uruny Belentbaşy saglyk binasynyň täze ýaşaýyş şaýynyň açylmagy münasibetli gurulan dawralary ýurdumyzyň her gurgunyň Belent sepketleri ajaýyp ýeňişlere we senýanyny alamatlandyran taryhy waka urly. Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň Magtymula daýhan birleşigine gurulyp ulanmagy berilen Döwrewap saglyk binasynyň açylyş dawarasy ýokary okunantlyga betlendi. Dawra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary mejlisiň başlygy, Ahal welaýatynyň we Akbuğday etrawynyň häkimleri, häkimleriň ornmasarlary, welaýatyň idara kärhanalarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, işgärleri, hormatly ýaşular we habar berişdirýärläriniň wekilleri gatnaşdylar. Dawarada gutluq sözleri bilen çykyş edenler ýurdumyzda Mehriban akademiyanyň güneşi diýarynda durmuş ykdysady hem medeni taýdan ösürmek, halkymyzyň ýaşaýyş we durmuş derejesini barha ýokarlandyrmak barada diýen ýadowy tagylasy barada bu ýysoň sözlerini aýtdylar we il ýur bähbetli aladany ähli zatdan neler tutýan milli liderimize alkyş sözlerini beýan etdiler. Hemde Änew şäheriniň görküni gör goşýan täze gurulan saryk binasy ýaly ajaýyp desgalaryň höwüriniň köp bolmagyny arzu etdiler we olary ýetip gelen hasyl toý bilen gyrgyny gutladylar. Saryk binasynyň açyş dawratyna medeniyet we sunuga diýişgärläriniň çykyşlaryna da giň gerim berli. Ulan ustaatlar şeýerine ýetiren joşguny mukam bolup ýanlanýan aýdym sahallaryna hemde tanşlaryna milli liderimiň baş bolmagyna berkira döwletimiň bagtyarlyk döwrüne aqwaly göterilen Mehriban halkymyzyň parahat watanymyzyň berkira döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ýeşilki ýaşaýyşymyzyň hemde täk seginiň wasby belentden ýetirli. Mälim şeýle soňky ýyllarda Ahal welaýatynyň Änew şäherine gurulyp ulanmagy berilýän ýaşaýyş durmuş, medeni hem önümçilik maksatly Döwrewap imaratlar barha köpelýär we şäheriň görküne gör goşup, oň binägerlik keşfine gözürlük çaýýar. Ahal welaýat häkimliginiň buýrmasy esasynda Mihmansoýur Suwus kärhanasynyň gurulşykçylar tarapyndan täze bina edilen saryk binasynyň ulanmagy berilmegi de Mehriban akademiyanyň döwlet adam düşünür diýen insanperwer taglimatynyň iş ýüzünde üstünlikli amal bolýanynyň ýeni däwr gowunurjy şaýatnamasy boldy. Täze saryk binasynyň umumy uzunlygy 25 metre, diametri bolsa 40 metre barabardyr. Oň üstüne oturdulan Türkmenistanyň saglyk goýuş we derman senaty ministrliginiň şekliniň uzunlygy bolsa 4 metrdir. Täze saglyk binasynyň bedegine durly şekiller, şonuň ýaly haly göýleriniň şekilleri ulanyp, owadan göze gelýärli görnüşe taýýarlandyr. Mehriban akademiyanyň halkymyzyň esreti durmuşda ýaşamaklar üçin ulunser ýanygy ýollarına ähli mümkinçilikler döredilen awtomobil ýollarynyň açylyp ulanmagy berilmegem dol şaýatlygy diýär. Saglyk binasyndan Bagawat şypahanasyna barýan awtomobil ýolunyň ulanmagy berilmegem bugunky taryhy wakalaryň üstüne ýetirdi. Täze ýoluň gurulşy döwrüň talaplaryna laýyklykda Mehriban akademiyanyň beren anyk tawsyrlyklary göz önüne tutup guruldy. Ýoluň gurulşynyň hili ýeňil we ýük awtowolaglarynyň uly basyşyna hötde gelmäge goýup bolýar. Munyň özi Ahal welaýatynyň ýol düzüminiň bu möhüm böleginiň uzak wagtlap hyzmat etmegini öpçün eder. Awtomobil ýolunyň umumy uzunlygy 16 kilometr 670 metre barabar bolup, oň iki tarapynda ýaşyl ösüp oturan arçalar oturdulypdyr. Şeýle-de Döwrewap awtomobil ýolunyň uğruna 7 sany duralgalar, 2 sany suwfil akawalar üçin niýetlenen köpürler hemde piyadalar üçin geçirgiler göz önüne tutulypdyr. Ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň ışıklanýyşynyň ýokary hili gurnalmagy uly ähmete eýe oturýar. Gahrman akademiyanyň tagylasy bilen halkymyň saglygyny dikeltmekleri we diň jaşwagtyny netijeli guramaklar üçin döredilýän mümkinçilikleriniň birlikde tebigatyň owadan ýerlerine syýahat edip, nurany ýollaryň mümkinçiliklerinden peýdalanmaklary bolsa, halkymyň ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp ýaşaýanlyklaryna dol şaýatlygy diýär. Ýer bilen Mehriban arkadagymyz Ahar welaýatynyň Akbuğday trawynyň çägine açylyp ulanmagy berilýän
Bağabat şifahanasyny tarap ugrady. Yergeline aýtsak, hormatly prezidentimiziň tarşygyna laýyklykda Bağabat şifahanasyna barýan we häzirki zamanyň taraplaryna dolu laýyk gelýän dugrawap ýol guruldy. Onuň ogruny saglyk binasynyň oturdylmagy, ýurdumyzda ýol ulug düzümini döretmek we şunuň ýaly desgalaryň gurulşygyny häzirki zaman ünlülerine laýyk getirmek boýunça oňun tejribe toplananyny äşgär edýär. Uzaklardan görünýän bir binanyň orduş desgalar bilen sazyşygy emele getirmegi milli gurulşyk ulgamynyň derejesiniň barha ýokurlanýanyny görkezýär. Binanyň umum beýikliginiň 25 metr bolmagy, Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň 25 ýylligi we Mehriban arkadagymyň tagallasy bilen işinip taýýarlanan taglyk döwlet maksatnamasynyň kabul edilmeginiň 25 ýylligi bilen utgoşýanlygyny aýratyn bellemeli. Munun özi ýurdumyzda saglyk goraş ulgamynyň ýeten derejesini, halkymyzyň saglygyny goramak, sagdyn durmuş ýergilerini berkitmek, şeýle hem türkmen bir taraplygynyň 25 ýyllyk bayramçylygyny münasip garşylamak bilen baglanyşykly tutumlaryň rewat alýanlygynyň nowatdaky suwutnamasyny urildi. Bağabat şifahanasyna alyp barýan ýoluň, şeýle hem saglyk binasynyň açylmagy berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistanyň ähli künjeklerine amala aşyrylýan ägir türlü özgertmeleriň aýdyň suwutnamalarynyň biridir. Ýurdumyzda durmuş maksatly desgalary gurmak baradaky başlangyçlar iri watanmadan okunly ösüşiniň esasy görkezişdi. Milli liderimiziň halkymyz onuň bagtyar we awadan durmuş baradaky ägir türlü aladasynyň aýdyň alamaty bolup durýar. Şonuň bilen birlikde ýurdumyzyň ekologiýa derejesiniň saklanmagyna möhüm ähmiýet berilýänini bellemeli. Dagy tekleriniň öýdbolşy ajagyplygy, bükünjegiň yaramly howaty, çeşme suwlarynyň bir akaba bergip, öýdbolşy tokoy zowlaklarynyň emele gelmegini şertlendirmegi, insan üçin ýakymly howa gurşawyny emele getirýär. Munun özi Mehriban arkadagymyzyň iýdigderli aladas netijesinde ähli ýerlerde şol sanyna şifahana toplamlarynyň ýerleşýän künjeklerini ýokary derejeli ekologiýa ýagdaýyny saklamakda aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Ýurdumyzda adamlaryň saglygyny goramak, sagdyn durmuş ýergilerini ýola goýmak işleriniň tokoy zowlaklarynyň iýdigderli döredilmegi arkaly berkitilmegi bu ýurda durmuşa geçirilýän şäherleriň netijeli häsiýeti eýi bolmagyny şertlendirýär. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen milli saglyk goraş ulgamynyň dünýäniň ýokary ölçegleriniň derejesine çykmagyna giň ýol açýar. Ýurdumyzda gönüden göni hormatly prezidentimiziň tagallasy netijesinde dürli maksatly aýratyn durmuş ulgamyna degişli desgalaryň gurulşygyny toplumlaryň etata çemeleşilýär. Bağabat şifahanasynyň gurulşygym dep bolan asyrly ýörelgeler etatyna ýerine getirildi. Mehriban arkadagymyz halkymyzda ajaýyp towga tökümini ulanmaga berilýän Bağabat şifahanasyna geldi. Hormatly adamlar, ediyor vatandaşlar, biz şu Ahal vilayatynyň Akbuğday etrafyndan täze Bağabat şifahanasyny açyryş dawalatyna gatnaşýar. Bilişiňiz ýaly diýarymyzda saglyk döwlet maksatnamasy kabul edildi. Bir maksatnama ençeme ýylyň hem dowamyny öz işini amala aşyryp gelýär. Ýani hem döwrüň geçme bilen saglyk döwlet maksatnamasy hasem döwür waplaşdyrýar. Benim hem esasy maksadymyz hem keseli bejermek däl, onuň hem öňüni almakdyr. Şu ýyly maksatnamanyň kabul edilmegi hem 25 ýyl boldy. Hem bir sene başlap hem saglyk binasyny açyp ulanmaga berdik. Menem sizin ähliňizi hem bina açylmagy bilen tüýserekden gutdaýar.
Hormatly adamlar. Maksatnama laýyklykda döwletiň iň bir gymmatly baýly bolan insan saglygyny goramak, lukmançylyk hyzmatlaryň hilini dünýä derejesine ýetirmek konşa gerimli işler amala aşyrylýar. Soňky ýyllaryň dowamında ençeme saglyk merkezleri ýürütülýän hastahanalar, saglyk hem öýleri gurulýar, hem bundan beýle hem gurulýar. Olaň ählidi iň soňky döwrüň talabyna hem laýyk gelen enzamlar bilen awdalaşdyrylar. Şoň orada saglyk ulguny göstermekde, raýatyň hem saglygyny berkitmekde, keselerin hem öňüni almakda we bejermekde bir bedenli, bilen ruhly, ýaşly kemale ýetirmekde ol hem üstünlükler gazanylýar. Hormatly adamlar, ilatymyzyň saglygyny dikkeltmekde, raýatymyzyň gowy diýişem almagyny goramakda şifahanlaryň hem aýratyn ähmiýeti bar. Täzin tiýatly yerlere, melhem suwly hem çeşmelere we bejerici mineral hem teristler baý ýolunda saglyş diýinjeşem ulgamyň tutuş toplumy döredildi. Ahal welaýatynda Aşban şifahanasy, Ýylysuw şifahanasy, Balkan welaýatynda Mollara şifahanasy, Awaza şifahanasy, Daşow welaýatynda Daşow şifahanasy, Lewap welaýatynda Farab şifahanasy, Mary welaýatynda Bayramaly şifahanasy hem Aşgabat şäherinde berdiňi şifahanaryna toplumy halkymyza öz hem şifalaryny berýär. Hem geljekde täze şifahanaryna ýurdunyň gözel tiýatly seýtol köýtündigini hem gurma gözeginde tutýar. Bun bolsa bagawat jölwesinde ýagny bir derede ýene-de bir hem döwrega şifahanany halkymyň hyzmatyna ulanmaga berýär. Hoştap, dağ howasy, ýagny bir gün hem şöhleriniň çoýmy bolan adamyň diňem saglygyny berkitmek bilen däl hem hasam ruhuny hem şartlandyrýar. Şoňrada täze şifahanany hut şu ýerden gurmagy maksada laýyk hasap etdi. Bu şifahanany Türkmenistanyň Senagasy hem telekeçiler birleşmesiň ağzalary gurdy. Mem şifahana halkara ölçülerinde doly laýyk geler. Ol bir wada 200 adamyny kabul etmäge niýetlenýärler. Bir şifahanada balny terapiýa bölümi, suw, palçyk we spa bölümleri we anyklaýyş, maslahat beriş bölümleri hem fiziğe beceriş bölümleri bar. Döwrewap şifahanada demalys, nerv, daýanç, hereket ediş, endokrin, deri, ginekologik, iýmitsindir hem madda çalşaly ulumlar hem işçiň dikkeldi şäherlerini geçirmekde hem dürli hyzmatlar ödüllenýär. Bagawat şifahanasyna saglyklaryny berkitmäge gelen adamlar oňa hem diýiş almakda üçin ähli zerur şertler döredildi. Şifahanyň bejeriş anyklaýyş bölümlerini we otolaryny özüne işine usat hem lukmanyň halkymyzyň ýokary hili hem hyzmat etmekdir üçin ähli mümkinçilikler bar. Türkmenistan bir taraplyň mekany diýilip aglan edilen ýerler, ulanmaga berilen bagawat hem şifahanasy elbetde bundan beýle her bir raýatymyzyň saglygyny berkitmek hem ýaş dowamyny uzatmakda hem öz oňuny hem taalatyny ýetirjekdir men hormatly adamlar berk anany. Hormatly adamlar, biz döwlet bolup her bir raýatymyzyň saglygy arada alady edýär hem bundan beýle hem alada eder. Sebebi sagdyn
cemiyet ol döwletiň hem berk dünýadadyr. Ne edipatnaşlar men mehriban halkymy hem sizi täze bawat şupaganyň asyryp ulanmagy berilmeýär. Şeýlem yetip gelen bir tarapdan hem şanly 20 ýylyk hem bayram bilen ähliňizi tüýserekden gutlaýar. Mehriban halkyma size bir can sağlygy, awadan hem bagtyar durmuşy arzu edýär. İyi vatandaşlar bir doğru şifahana halkımın sağlığını hem berkitmekte hem işinde şifa var. Sağ olun. Soňra hormatly prezidentimiz davrly ýagdaýda toý bagyny kesip, Döwrewap şifahana binasynyň içine girdi. Bu ýerde milli liderimiz, işgärler we saglygyny berkidýänler üçin döredilen şertler, toplumda ornaşdyrylan lukmançylyk enjamlar bilen tanışdy. Mehriban arkadagymyz tanışlygyny şifahananyň anyklaýyş maslahat beriş bölümünden başlady. Hemde pulmonolog otagyna bardy. Bu ýerde işleýän Lukman hormatly prezidentimize saglyk uğraşlygymyň ösürilmegine möhüm üns berýänligi üçin ähli Lukmanlaryň adyndan hoşallyk bildirdi. Türkmenistanda 2021-2025 ýyllarda şifahana ulgamly ösürmegiň milli maksatnamasynyň tasdiklanmasy aýratyn ähmiýetlidir. Lukman otogda ornaşdyrylan enjamyň mümkinçilikleriniň aýratynlyklary barada gurrun berdi. Şeýle hem ýörüti enjamyň kömegi arkaly bu ýerde adamyň dem alşylgymynyň ýagdaýyny barlamak üçin döş kapatasyna rentgen etmek bolýar diýip hünärmen belledi. Hemde hormatly prezidentimize dünýä derejeli enjamlar bilen üpçünedilen ajaýyp şifahanany gurup berenlik üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Anyklaýyş maslahat beriş bölümi Germaniýanyň dünýä belli enjamlar bilen üpçünedilen uzi otoglaryny EKG, rentgen, diş Lukmanynyň, neurolog Lukmanynyň, kardiolog Lukmanynyň, gulak burun bokurduk we oftalmolog Lukmanlarynyň beýleki hünärmenleriniň otoglaryny öz içine alýar. Lukmançylyk otoglarynyň her biri iň häzirki zaman ýürütülüşdirilen enjamlar bilen üpçünedildi. Şunlukda şifahananyň barlahany otoglaryny ýokary anyklygy bolan dirur barlaklary gyssygyl geçirmäge mümkinçilik berýän iň häzirki zaman barlahany enjamlary götürdildi. Soňra hormatly prezidentimiz şifahananyň howuzlar otagyna geldi. Bu ýerde Lukmanyň gurrun berşýäli hidroterapiýa bilen meşgullanmak agyr näsaglaryň aýyg üstüne galmagyna ýardam berýär. Bu ýerde geçirilýän ýokary netijeli türgenleşikler bogunlara we ýürege düşýän agran pedeldiýär. Şeýlikde näsag bedenine agran bermeden güýç toplap bilýär. Bejerişçäleri dürli topara degişli näsaglaryň mümkinçiliklerini we isleglerini laýyk getirilen ýürüti enjamlaryň üpçünedilen howuzlarda geçirilýär. Bu ýerde gurnulan enjamlar Germaniýanyň dünýä belli öňü menüjlerine degişlidir. Hormatly prezidentimiz şifahananyň mineral suwlary bolan we dayan şereket şulgamyny näsazlyk bolan adamlar üçin ýetlenilen ýürüti enjamlaryny üpçünedilen hidroterapiýa bölümünden tanışyň barşyna bu ýerde işleýän Lukman döwlet başlarynda toplumyň ähmiýeti, dürli keselleri, şiketleri bejermek we dikeldi işlerini geçirmek üçin ýetlenilen usullaryň peýdalanşy barada giňişen gurrun berdi. Bejeriş ähmiýeti bolan mineral suwly howuzlar ýürek damar keselleriniň öňüni almakda, çiýişleri aýyrmakda we ganyň goýulmagynyň öňüni almakda, adamyň umumy ýagdaýyny gadyraşdyrmakda peýdalanýar. Şeýle bejeri usullaryny kabul edýän adamlar özüni gowduýup başlaýarlar. Kelle agyry, ukusuzlyk, ýürek agyr saýrlýar. Soňra mehriban arkadagymyz şifahanada ornaşdyrylan howa akym bilen bejeriş üçin ýetlenilen gurnamany synlady. Hormatly prezidentimize ýürüti enjamyň mümkinçilikleri barada gurrun berip, hünärmen Germaniýanyň dünýä belli enjamynyň aýratynlygy barada habar berdi. Bu gurnama nerw damar ulgamlarynyň duýujulygyny petletmek arkaly agyryny aýyrmak mümkinçiligini, şeýle hem seriste çalşygyny güýçlendirmegiň hasabyna sowuklama garşy okuyuplulugy artdyrmaga mümkinçilik berýär.
şeýle usul dayanç hereket agdalarynyň keselini, nerv keselleri, şiketleri bejermekde, operasiýadan soňky ýagdaýyny dikeltmekde, agryny aýyrmakda giňden ulanlýar. Soňra hormatly prezidentimiz duýly howasy bolan otogda galoterapiýa bejeriş üçin ýetlenilen injamlar bilen tanışdy. Bu ýerde köýtürnäk sebeplerindäki ýerli tebigatyň duýly gowaklarynyň emeli mikrohowas döredilenler. Natriy kloridiniň howadaky durnukly sadaşygyny öpsün edýän ýörüýte gural gal otogyny gowry duz aerozol bilen doldurýar. Oly demal şollarynyň gorok işini kämilleşdirýär. Dem musmalary bejermekde netijeli hasaplanýar. Çeýlegem soğuklama we beýlek ketellere garşy ulanýar. Hemde ketellere garşy durmakda adam bedeniniň durnuklylygyny ýokalandyrýar. Bu bejeriş çäresi demal şollarynyň, damarlaryň, merkez nerw we beýlek ketelleriň bejergesinde giňden ulanýar. Şipahananyň ähli bölümlerini bejerişiň dürli usullaryny ulanmak üçin ähli zerur mümkinçilikler bar. Mundan başgada şipahananyň köpetdaň eteginde tenekar howaly we köp sanly dermanlyk ösümlikleriň bitýän künjeginde ýerleşenini nazar alyp, bu ýerde täze bejeriş usullaryny peýdalanmak üçin zerur şertler döredildi. Soňra hormatly prezidentimiz şipahana toplumynyň çäginde ýerleşdirilen ýaşaýyş otaglary, olarda döredilen şertler bilen gyzyklandy. Şipahana 3 gatly binalaryň ikisinden ibaret bolup, olaryň her birine bir orunluk otaglaryň 25-ti, 2 orunluk otaglaryň 35-ti we lüks otaglarynyň 5-ti ýerleşýär. Binalarda şipahana din jalmak we saglyklaryny berkitmek üçin gelýän adamlary munasyp garşylamak, olary ýerleşdirmek üçin ähli şertler döredilipdir. Ýaşaýyş otaglaryna bar bolan mümkinçilikler, olaryň ýokary derejesiniň öpsün edilmegi bilen baglanşyk meseleleri üren jogapkärçilikli we himmet tarapyny esasy çemilişlerini beýan edýär. Döwlet başlarymyz otaglaryň öpsünçilik derejesine aýratyn ähmiýet berilmeligini belläp, bu ýerde adamlaryň özlerini rahat duýmaklary we olara ýokary derejeli hyzmatlaryň ýoly goýulmagy, şeýlekem otaglarda lukmançylyk talaplaryna laýyk gelýän arasaçylyk işleriniň iýdigderli berza edilmegi urunyna ähli zerur tagallalaryň edilmeligini aýtdy we bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Bu ýerde Lukman şipahanada adamlaryň saglyklaryny berkitmekler üçin ähli amatly şertleriň döredilenini belläp, munyň üçin mehriban arkadagymda hoşallyk sözlerini beýan etdi. Şonlukda Bagabat şipahanasyna adamlaryň saglyklaryny berkitmekler üçin häzirki zamanyň ýokary talaplaryna laýyk gelýän ähli amatly şertleriň doly öpsün edilenligini aýratyn bellemeli. Mehriban arkadagymyzyň işin fiýasaty netijesinde ýurdumyz ilatyň saglygyny goramak we berkitmek, jemgyýetimizde tagdyn durmuş ýergilerini pogtulandyrmak uruny bilen tepkitleri getdi. Hemde uly üstünlikler gazandy. Şonlukda bu urda köp urly işler iýdigderli dowam edýär. Soňra döwlet başlarymyz bu ýerde hormatly mehmanlar üçin ýetlenilen kitapda ýadgarlyk ýazgy galdyrdy. Döwrümüz var ajak wagtly, geçen yolun ha saygıtlı, bir kana bir bağıtlı, duysancımız eviz arkada, bir kana bir bağıtlı. Mehriban arkadagymyz şipahanyň işgärlerine sowga töküminde täze awtoroklaryň açarlaryny gowşurdy. Hemde saglyk goraş gowamynyň ähli işgärlerine alyp barýan asyrly işlerine üstünlikleri arzu edip birden ugrady. Tuğun parladyan, alkış dedi arkada. Bizi bugün taze zaman, Türkmenistan cennet mekan. Paragatlık tuğun parladyan, alkış dedi arkada. Alkış dedi, şöhret dedi. Hormatly prezidentimiz ýol ugry Bagabat şipahanasyna barýan ýoluň ugruna ýerleşýän barlyk geçiş nokadynyň ýanyna saklandy. Döwlet başlarymyz bu ýerde gulluk edýän harby gullukçylaryň gulluklary, olar üçin döredilen şertler bilen gyzyklandy. Barlyk geçiş nokadynyň serkerdesi hormatly prezidentimize özleriniň gulluk ýagdaýlary we serket ýakalarynyň häzirki ýagdaýy bu künjegiň asudalygy we awadançylygy barada hasabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Türkmenistanyň gorunluk häsiýetine eýe bolan harby doktrinasyndan gelip çykýan möhüm wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegine, ýurdumyzyň sergetçilerine möhüm ornuň degişligini belledi.
harby we hukuk gorajidarlaryň şol sanyna döwlet serget gullugyna degişli düzümleriň maddi enzamyn büniýadyny ýerigderli pogturandyrmak, tergetçilerin ýokary derejeli gullukları, amatly ýaşaýyşlar we din jarşlar üçin zerur şertleri döretmek, şeýle hem harby gullukçylaryň hüner derejesini ýokarlandyrmak bilen baglanşyk meseleler döwlet ýadatynyň möhüm ugurlarynyň birine urildi. Barlygy geçiriş nokadynyň harby gullukçylary öýleriniň ýokary derejede gulluk etmekleri, amatly din jarmaklary uguruna döredilýän şertler üçin döwlet başlarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Hemde öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna watanymyza ak görekden wepaly gulluk etjekliklerine kasam etdiler. Hormat prezidentimiz olary alyp barýan mukaddes gulluklaryny mundan meýlekde uly üstünlikleri kazanmaklaryny, watanymyza wepaly gulluk etmeklerini arzu etdi. Hormat prezidentimiz döwlet topçuluk geňeşiniň agdalaryna gözlenip, bu günjüň öýe bolşy tebigy aýratynlyklarynyň bardygyny, dağ derelerinden, jülgelerden gelýän çeşme suwlarynyň netijeli ulanmagy, büýük günjüň bagy bostanlyga bölünmegi bilen baglanşyk meseleleri hemişe üns merkezinde saklamak we burada alınıp barýan işleri netijeli dowam etmek babatda bir näçe anyk taşyklar berdi we birden paýtagtynda tarap ugrady. Şeýle-de Ahal vilayatynyň Akbuğda etrafynyň Magtymguly daýhan birleşigine gurulan bir sany 4 gatly 48 öýli täze ýaşaýjanyň asys dawrasam bagtly pursatlara baý boldy. Bu ýerde dawrat nysmana gelen ruhurent iýleşdirmeli bedemen milli lewatly gyýlar türkmeniň ata-baba gelýän däýetlerine laýyklykda duw tagamynyň garşyladylar. Dawara Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary, Ahal vilayatynyň we şäherdir etraplarynyň häkimlikleriniň, uruluşyk puwduny dahilly idaralaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başlary, hünärmenleri, idara kärhanalaryň işgärleri, il hiýlerli ýaşullar, ýaşlar, ýerli ýaşaýjylar, şeýle-de habar gazetçileriniň wekilleri gatnaşdylar. Täze ýaşaýjanyň asys dawrasyna vilayatyň çar künjünden gelen medenet we sungat işgärleriniň çykyşlaryna uly orun berildi. Onu aydymsaz we tam soporlarynyň ýerine ýetiren çykyşlary, merdany pederlerimiziň ruhy singen mehriban watanymyzyň bu ajaýyp günjegini gurulan täze deskady, täze durmuşyň, bagtyar ýaşaýyşyň gullap etjekdiginiň wasfy bolup bilinten ýaňlandy. Atrabaly köpleri bakıp altın etkeni, bulan akıl toprağı deyip dövür şahmatın, bulan akıl toprağı deyip dövür şahmatın. Vatan pedir sunğati, dövrün genzi kımmati, cümlete hancilleti. Ansan kalbyny heýjana getiren tomaşaçylaryň dowamly el çarpışmalaryndan alkyşlanan aýdym saatlarda beýkara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne jenneti diýarymyzyň gullap etişi, dost soňunlygyň pek zähmetiň tebigat gözelliginiň hemde baky taraplarymyň wasfy ýetirli. Bugün götürjü ýürek joşturjy şol pursatlar bolsa, bu şahatlykly taryhy waka şaýat bolan iýleşdirmeniň kalbyny has ýakynly täsirler bilen baýlaşdyrdy. Davrany dowamyna folklor toplarynyň çykyşlaryna türkmen halkynyň ademden gelýän däp desuwlar görkezildi. Bu pursatlar asys dawrasyna öýel bolşly ewüşgün çaýdy. Davrada çykyş edenler arkada prezidentimizin taýsir taýgalasy bilen üstünlikli durmuşa geçirilýän her bir işiň berqara döwletimiziň rowaçlygyna, halkymyzyň awadançylygyna, şuňky we geljeki nesilleriň bagtyarlygyna gönükdirlendigini gowanç bilen aýtdylar. Bu ýerde täze jaý toýuny tutjak bagtyar raýatlarymyzda şowkunly el çarpışmalar arasynda aşalaryň gowuşulşy iň bir begenlerji hemde tolgunlyjy pursat öwürli. Mihmanlar we ýerli ýaşaýjylar soňra dili tenali, il tiýlegli ýaşularyň baş bolmagyna daş döwrewi awadanlaşdyrylyp gözel golka getirilen bu täze ýaşaýyş jaý bilen tanışdylar. Ahal vilayat häkimliginiň buýrmasy esasynda beýik bina we joşkun bina husus kärhanalar tarapyndan bina edilen bu täze ýaşaýyş jaý 12 sany 3 otogly, 24 sany 4 otogly we 12 sany 5 otogly öýlerden ibaratdyr. Olaryň her ýerine raýatlarynyň döwre wap we rahat ýaşamaklar üçin döredilen ähli amatlyklar, döwre wap enjamlaşdyrylan aşganalar, tomsyna salkyn gaşyna ýyly howa bilen üpçüne diýen enjamlar hemde beýleki durmuş zerurlyklary bar. Bu ýerde durmuşymyzyň gülgünçeleri bolan çağalaryň şadyan hem erkany oýnamaklary we din janmaklary üçin niýetlenen döwre wap oýun meýdançylary, olarda bagtyar körpeleriň çağa oýunlaryna höwesli gyzyşlary bolsa, mihmanlarda diýsen ýakynly täsir galardy. Ondan başga da bir ýerde sport meýdançylary, awtodrolga, toý sadakalaryny geçirmek üçin ýürüýte jaý we gedelenç etmek üçin ýaşyl zowlaklaryň gözüne tutulypdyr. Täze ýaşaýyş jaýlanan bagtyar raýatlarymyz döredilýän şertler mümkinçilikler üçin mehriban akadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Men Akbuğda etrafynyň çägine ýerleşýän Bagawaç paýhanasynyň Pulmanok Lukmany
oradır deyip idi. Şuun meniň üçin iň bir bagtly günleriň biri boldy. Hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna Baga Awas pakhanasynyň açylyş dawratyna hormatly prezidentimiz bilen didarlaşmak müýesser etdi. Şoň bilen bir hatarda Aquday tragyň çäginde gurulan ählamatlyklary bolan ýaşaýyş saýdy almak müýesser etdi. Maşgalamyň adyndan hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýan ählamatlyklary bolan ýaşaýyş saýlaryny sowgat berdi. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt bähwitli tutumly işleri hemişe rowaşlyklary beslensin. Men Amanja Hanadiwa Luqman ineşugün meniň maşgalam üçin iň bagtly, iň şatlykly günleriň biri. Gahrman arkadamyz meniň maşgalamyda 5 togly täze döwrewap ählamatlyklary bolan jaý sowgat berdi. Biziň maşgalamyzyň adyndan Mehriban arkadamyza köp sag bolsunlar aýdýaryn. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan işler ruwa çalsyn. Men Oğulgerek Sapar Muradowa. Şuun biziň maşgalamyzda iň şatlykly günleriniň biri boldy. Hormatly arkadagymyz saglyk goraýyş ulgamynda işleýän işgärlere täze döwrewap jaýyny açyp berdi. Şol jaýdan biziň maşgalamyza sowgat berdi. Şu täze açylan jaýda ähli amatlykları bilen täze döwrewap mümkinçilikler döredilipdir. Bize ýaşamany, işlemäni, zähmet çekmäni, şular ýaly mümkinçilikleri döredip beren üçin Gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýtýarys. Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl bähwitli, ýurt ähmiýetli tutýan işleri rowaja alsyn. Täze ulanylmagy bilen binalaryň gije görnüşleri ansan göwüni götürýän owdunlygy çylýar. Aýaýdyň ışıklaňasyna lugurdaýan ajaýyp desganyň bu ýerden geçýän her bir insany estetiki gözelligi bagşlaýan gurrun sözdür. Milli binagerlik ýurulary bilen häzirki zamanyň ösün tejribesiniň utgaşmagyna bina edilen durmuş maksatly desgalar, ýol ulug düzümleri, şeýle-de ulaň ışıklanýyş aýratynlyklary, döwrewap talaplary dogry laýyk gelýär. Täze tehnologiýalary esasyny enjamlaşdyrylan ışıklanýyş ulgamy, täze desgalaryň agşamky görnüşlerini öz bolşy gözellik çaýýar. Äle moşur öwüşgünde çyralan sadaşgynyň döreýän şekiller, berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne bina edilen desgalaryň tasamalarynyň amala aşyrylmagyna hemme taraplaryň esasy, hemme häzirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede çemeleşilýänini has aýdynlyk bilen ýaşar edýär. Döwrewap ulug düzüminiň oň uruny oturdulan saglyk binasyna, şeýle-de Baga Awas şipahanalary toplumynyň dürli öwüşgünde ışıklary güýz gejeleriniň gözelligi bilen bir bütügi sadaşga emele getirýär. Bu görnüşleri milli dermeden başlanýy esasyna gurulýan durmuş maksatly desgalaryň awadanlaşdyrylmagyna, olaň hemme taraplaryny gözel keşfe eýe bolmagyna möhüm ähmiýet berilýändiginiň nowatdaky suwutnamasyny urly. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň garaşçylygyny we öz otaýaryny puturlandyrmakda, ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmakda, ykdysadyň owy gojalyk puduny ösdürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, öňjeli döwlet jemgyçilik işine gazanan üstünlikleri we ýokary netijeleri, garaşy döwletimiziň we mehriban halkymyzyň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlar üçin hemme köp ýyllyň dowamyna çeken halal we görelli zähmetini nazara alyp, şeýle hem hasyl toý münasibetli Türkmenistanyň prezidenti Pirmana bolçakdy. Resmi namalaýykda ýurdumyzyň raýatlarynyň uly topary Türkmenistanyň watany burun söýgüsi üçin medali bilen serýalanarly. Pirmana metbuatda dogrulygyna çap edilýär. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek, ýylatmada halkary ölçelerine laýykda innowasiýon tehnologiýalary esaslanýan döwrewap şipahana kömegini bermegi guramak, saglyk goraýyş ulgamynyň maddi enjamlaryny biniýadyny puturlandyrmak, şeýle hem Ahar welaýatynyň Aquday tarapynda gurulan 200 orunlyk şipahanany netijeli durundyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara bolçakdy. Resmi namalaýykda saglyk goraýyş we derman fenagaty ministrligine garamagyna hujurlyk hasaplaşyklaryna işleýän Baga Awas şipahanasyny belinen tertipde döretmek hemde şu şipahana hakyndaky tertipnamany belinen tertipde tasdiklamak tapşyryldy. Şuň Türkmen Owy Hojalyk Üniversitetinde ýurdumyzda giňden bellenilýän hasyl toý münasibetli köp ýyllyň dowamyna halal we görelli zähmet çekip, has tapawutynyň owy hojalykçylary döwlet serýalaryna goşulmak dabarasy boldy.
Yurtumyzyň sakabatly toprağынан boluq hasyl öňürip, bazarlarda önüm bolçylygynyň şeýle hem azyk howpsuzlygynyň üpçün edilmegine münasip goşun toşýan owa hyjylykçylary döwlet derejesinde hormat goýulmagy, olaň öňürçilikle zähmeti uruna zerur şertden döredilmegi, Mähriban toprağa bagry wadaşan daýhanlary belent ýeňişleri ruhlandyrga, arkada prezidentimiň gol çeken permanına laýyklykda ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny artdyrmagy, ykdysadyýetiň owa hyjylyk fudugyny ösürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmäge öňjülik goşan, döwlet hemde jemgyýetçilik işine gadanan uly üstünlikleri, ýokary netijeler üçin owa hyjylygyny ýokary usatlyk görkezden illeşlermeden bir näçesi Türkmenistanyň watany bolan söýgüsü üçin medali bilen sylaganlar. Belenilşi ýaly arkada prezidentimiň ýol başçylygyna Mähriban watanymyz ähli urlarda ýokary ösüşleri, uly üstünlikleri ýa bolýa. Ýurdumyzyň täze sepetleri tarap ynamly gadam urmagy bede wadyna meňdedirge. Şeýlelikde berekete betlenip gelýän ýylyň her bir güni şatlykly fursatlary, taryhy ähmiýeti bolan şanly wakalary toşýa. Munyň özümeli ykdysadyýetimiziň ähli urlaryna döredilýän mümkinçilikleň täze ösüşlere badalga berýändiginiň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Dabara gatnaşanlar we ýokary döwlet sylagyna münasip bolanlar yerden bol hasyl almak, zähmet öňürçiligini ýygydarly ýokarlandyrma ugruna döwlet tarapyndan zerur şertleň döredilýänligi, yer bilen iş talysýan daýhanlara, kärenetçilere we hususiýetçilere zerur gollagyň berilýäni üçin arkada prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýle hem olar owa hyjylyk önümçiligini artdyrmak, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň orny tutýan önümleň giň görnüşlerini öňürmek, umuman daýhançylykdan ýokary gerdeje almak üçin döredilýän ýokary derejeli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugruna ähli zerur tagalarlaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Önümçiligiň öňde barçylaryny sylaklamakda barasynyň aýdym taýly çykyşlar bilen utgaşmagy, ähmiýetli wakalaň uly rowaşlyklary beklenýändiginiň aýdym suwutnamasyna urildi. Mende Şoğlu vilayetinin Aktepe tarafının orada geldi Tarif adındaki Dayhan Birleşi'nin kärindeçisi Türkmenistan'ın Agrar Partiyasının Agzası Sultan Niyazov. Bir karar devletimiň bagtyarlyk döwründe Kahraman arkada prezidentimiň parasatly ýol başçylygynda ýurdumyzyň her bir gün toýdur bayramlara beslenýär. Şonuň ýalda ýurdumyzda hasyl toý bayramy giňden bellenilýär. Hormatly prezidentimiň daýhallary berýän ähli kömek goldagulary netijesinde ýurdumyzyň edermen bawa daýhallary hem şuňky hasyl toýlary özleriň zähmet sowgatlary bilen geldiler. Ata watanymyzda ene toprak bilen iş salşýan, oňa maňlaý derin siňdirýän, ihlas bilen zähmet çekinen adama aýratyn uly sarpa goýulýar. Oňa münasip baha berilýär. Bu zatlaryň özü her bir adam üçin ören uly bagtdyr. Ene toprakdan bol hasyl alan indeşlerimize hormatly prezidentimiz özüniň şahsy paýlaryny gowşurdy. Şolaryň hatarynda meniň hem bolmagym meni çeken zähmetime hasty hewetlendirdi. Biziň ýurdumyzda halal zähmet çekmäge, çeken zähmetimiziň hödürini görüp bol elin durmuşda ýaşamagy, medeniýetli din almagy, taýlymyzy berkitmäge ähli şertler döredilip berildi. Biziň çeken zähmetimize belen sarpa goýýan Kahraman arkadaky prezidentimize tükönlükli sağ bolsunlaryny aýdýarys. Hormatly prezidentimiziň hemişe jany sag, ömüri uzak, belent başı aman bolsun. Il ýurt bähbetli, umumy adamlar ähmiýetli alyp barýan tutumly işleri, rowaşlyklary beslensin. Men Balkan vilayatynyň Ferdaý Traptýan hyzmat etjek karhanasynyň mexanizatory, Agrar Partiýasynyň agzasy Arbatov Anna Muhammed. Men 16 ýyl bäri zähmet çekip gelýän. Hormatly prezidentimiz çeken zähmetimi gödegini bana şahser payını yaptı. Alan şahser payıma begencimin, guvancımın çägi ýok. Mexanizatorlar barada edýän çäksiz aladylar üçin hormatly prezidentimize tüý süregimden köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, başy dik bolsun. Bundan beýle tutýan işler rewat bolsun. Şugun hormatly prezident we Gurbanyguly Berdimuhammedowyň taýşyrygy boýunça Türkmenistanyň daşary syýasat idarasynyň ýol başçysy Garaşy döwletleriň arkalaşy ýurtlarynyň hökümet başçylarynyň giňeşiniň video maslahat görüşine geçirilen nowatdaky mejlisine gatnaşdy. Duşgun gün tertibine Garaşy döwletleriň arkalaşynyň çäklaryny, ykdysady hyzmatdaşlyk, şol sany arkalaşyň döwletlerini kememi tutuş dünýäde emelegilen epidemiologiýa ýagdaýy nazara alynıp, ykdysady ulgamda hyzmatdaşlyk etmegiň meseleleri girdirildi. Meclisde Türkmenistanyň garaşy döwletleriň arkalaşynyň çäklerine hyzmatdaşlygy, hususan 2030-njy ýyla şeýle döwür üçin arkalaşynyň ykdysady ösüş strategiýasyny durmuşa geçirmek boýunça gatnaşyklara agrarlyk tasdiklandy.
Şunun bilen bağlılıkda köp taraplayan ulo gatnaşyklaryň ösdürilmegine, Demirgazyk Günörteg we Günnäwür Günmatar ugru boýunça durnukly ulo taşyr geçelgeleriň ilerilmegine aýratyn ünsürli. Türkmen tarapynyň o senagat toplumy maşin urulşyk neft hemde gazy gaýtadan işlemek, saglyk goraşy derman senagat hyzmatlar ulgam insan perwer gatnaşyklar ýaly ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk ösdürmäge gyzyklanmasy beýan edildi. Şeýle hem hormatly prezidentimiň 2021-nji ýyly garaşly döwletleriň arkalaşygyna binagärlik we şäher gurulşy ýyl diýip aglan etmek baradaky başlangyjy barada aýdyldy. Şu gezeki meclise 2030-njy ýyly şelli döwür üçin garaşly döwletleriň arkalaşygyna ykdysady ösüş strategiýasynyň birinji tapgyryny durmuşa geçirmek boýunça şäherleriň meýilnamasy tasdiklandy. Bu meýilnama 2021-nji 2025-nji ýyllary öz üçin alýar. Mundan başga da garaşly döwletleriň arkalaşygyna agla döwletleriň şäherlerini 2020-nji 2025-nji ýyllarda halkara ugurlaryna gatnawlary amala aşyrylandy. Ulug hopsuluny üçün etmegiň strategiýasyny durmuşa geçirmek boýunça şäherleriň meýilnamasy hemde 2021-nji 2022-nji ýyllarda insan perwer hyzmatdaşy ulgamda ileri tutulýan şäherleriň meýilnamasy tasdiklandy. Geňeşiň nowatdaky meclisini geljek ýylyň maý aýyna Minsk şäherine geçirmek bellenildi. Hormatly adamlar, Inwurtoy ýurdumyň ulaytyny we paýtatyny Aşgabatda 6-njy noýabrda saat 20-den 7-nji noýabrda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan ulaýatyna ütkap ýamurly howa urup Demirgazyk Kulmatadan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gecesine 8-13 gradus, gündüzine 15-20 gradus, kenar etraplaryna 12-17 gradus maýly bolar. Ahal ulaýatyna ütkap ýamurly howa urup Demirgazyk Kulmatadan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gecesine 7-12 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýly bolar. Mary welaýatyna ütkap ýamurly howa urup Günorta Günnäwürden teleskopda 9-4 metr käýlerini 16 metrçe ýetýän şemal usar. Howa gecesine 9-4 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna ütkap ýamurly howa urup Günorta Günnäwürden teleskopda 9-4 metr käýlerini 16 metrçe ýetýän şemal usar. Howa gecesine 8-13 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýly bolar. Daşoğuz welaýatyna ütkap ýamurly howa urup Demirgazyk Kulmatadan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gecesine 0-5 gradus içinde, gündüzine 16-21 gradus maýly bolar. Paýtatyň Aşgabatda ütkap ýamurly howa urup Demirgazyk Kulmatadan teleskopda 9-12 metr ýetýän şemal usar. Howa gecesine 9-11 gradus, gündüzine 19-21 gradus maýly bolar. Ýurdumda boýunça noýabr aýynyň 7-sine magnit hadisasynyň goşuk täsirli bolmalary aşylýar. Eri watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölüşgörüň meşhurnyň kadadan 13 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini uranmagy. Şeýle hem göýüs pasynyň dowam edýän günlerinde howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasyly ura geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ilaçlar, bu günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary başymyza jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watan Türkmenistan ähir wagtlarda ösüşür ösenýär. Ähir ösüşüň özenine bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.